Günni derdin çekip ilebilirmen gijeler gark bolýan ýaşa sen üçin. Hergiz gowun berip gözüm güllermen bakman özge galam gaşa sen üçin. Dünýäň bir küncünde sen goýsalar, piýadalap alyp gelgen niseler. Eneň ataň şonno rady bolsalar, giderin onnan daşa sen üçin. Men saňa aýdaýyn, unutma şunam. Bilýän hosarlaryna gereksin senem. Ýöne seni söýüp ýaşaýan menem, şonuň üçin ýaşa. Ýaşa men üçin, şoň üçin ýaşa. Bagtymyz üçin.